Hak Tagala hadysyn kudsi fermaýyş etdir, Lewlâke lewlâke lemâ halaktul eflâke ýa Muhammed sallallahu aleýhi we sellem. Pygamberimiz hitap etdir, Ýa Muhammed aleýhissalatu wessalam, sen dünýä gelmekligiň bolmasady, sen dünýä gelmekligiň bolmasady, men şu pelek şu älemi ýaratmazdym diýipdir. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Musulman doganlarymyz şeýle sorapdyrlar. Allah Tagalaň Pygamberimiz bolmasa älem-jahany ýaratmazdym diýen sözi barmy? diýip sorapdyrlar. Musulman doganlar Kuran Kerimde we sahyh hadyslarda bu sözler ýok. Bu sözi ýaýradýanlar şeýle diýýärler, Pygamberimiz sallallahu aleýhi wesellem şeýle diýdi diýýärler, Allah Tagala aýtdy, Lewlâke lewlâke mâ halaktul eflâke. Allah Tagala Pygamberimize, Eger sen bolmadyk bolsadyň, älem-jahany ýaratmazdym diýdi diýýärler. We bu sözi ýaýradýanlar musulman doganlar buňa kudsi hadys diýip ýaýradýarlar musulmanlaryň arasynda. Kudsi hadys diýmek Pygamberimiziň Allatagala diýdi diýip aýdan hadysyna kudsi hadys diýilýär. Üns beriň musulman doganlar bu sözler barada ähli sünnet alymlarymyz Pygamberimiziň adyndan düzülen toslama sözlerdir, hadys däldir, senetsiz bir sözdür diýip toslama hadyslar barada ýazan kitaplarynda aýdyp geçýärler. Üns beriň musulman doganlar men diýemok toslama diýip. Men size alymlaryň toslama hadys barada aýdan sözlerini size ýetirýän. Mysal üçin Hanafi mezhebimiziň uly alymlaryndan Molla Aliýul Kari Mowzuat El-Kubra atly kitabynda bu hadysa toslama diýýär. Ajluny Keşful Hafa atly eserinde bu sözlere toslama hadys diýip belläp geçýär. Ibn el-Jewzi rahimehullah ol hem El-Mewzuat atly eserinde bu sözleriň toslama hadysdygyny belläp geçýär. Bu sözleri musulman doganlar halkyň öňünde hadys diýip aýdýan kişiler näme manyda aýdýarlar, nämä subutnama höküminde görkezýärler? Pygamberimiziň sallallahu aleýhi wesellemiň derejesiniň uludygyny düşündirmek üçin bu sözleri aýdýarlar. Bularyň musulman doganlar diýjek bolýan zatlary many tarapdan dogrumy? Dogry. Pygamberimiz sallallahu aleýhi wesellemiň ähli pygamberlerden derejesiniň uludygyna, ynsanlaryň iň haýyrlysydygyna şübhe edeniň imany iman däldir. Emma üns beriň musulman doganlar, dogry manyny düşündirmek üçin getirýän delilleri toslama delildir. Pygamberimiz sallallahu aleýhi wesellemiň derejesiniň uludygyny düşündirmek üçin Kuran Kerimde aýatlar bar, kän sahyh hadyslar bar. Allatagalaň aýatlaryny, sahyh hadyslary bir gyra goýup, toslama hadyslary aýtmak haramdyr. Manysy dogry diýip toslama hadys aýtmak halal bolmaýar. Hiç bir alym manysy dogry bolsada toslama hadys aýtmak bolýar diýmeýär. Ähli sünnet alymlarymyz musulman doganlar bir agyzdan kabul edýärler, toslama hadyslary aýtmak haramdyr. Diňe toslama hadysyň toslamadygyny halka düşündirmek üçin sada musulmanlar aldanmaz ýaly şu hadys toslamadyr diýip aýtmaga rugsat berilýär. Üns berseňiz musulman doganlar bu hadys diýip ýaýradylan sözlerde hem pygamberimize Hem Allatagala töhmet bardyr. Çünki hem pygamberimizi gürledýärler, hem Allatagalany gürledýärler. Pygamberimiz Allatagala şeýle diýdi diýip näme? Hem pygamberimizi, hem Allatagalany gürledýärler. Hem pygamberimize töhmet bar, hem Allatagala töhmet bar. Ymam Zehebi, uly ähli sünnet alymymyz, özem türkmen, Uly günäler atly kitabynda on dördünji uly günä diýip, Şuny getirýär, Alla we pygambere ýalan ýöňkemek diýýär. Edil arak içmek ýalak, zyna etmek, adam öldürmek ýaly uly günäleriň biri Alla we pygambere ýalan ýöňkemek diýýär. Allah Tagala Kurany Kerimde Zümer süresiniň altmyşynjy aýatynda diýýär, Kyýamat güni Allaha ýalan ýöňkänleriň ýüzügara boluşlaryny görersiň diýýär. Sahyh Buharyda, Sahyh Muslim hadys kitaplarynda gelen hadysynda Söýgüli Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem şeýle diýýär, Inne keziben aleýýe leýse ke kezibi ala ahadin, men kezebe aleýýe mutaammidan felýetebewwe mak'adahu minen nar, Maňa ýalan ýöňkemek, başga birine ýalan ýöňkemek bilen deň däldir, kim maňa bilkastlaýyn ýalan ýöňkese, dowzahda ýerine taýynlansyn diýýär. Bir adaty ynsana musulman doganlar diýmedik zadyny diýdi diýmek haramdyr. Emma biri çykyp, Allatagaladan wahyý alan pygamberimize sallallahu aleýhi weselleme ýalan ýöňkemegi haramlygy, günäsi has agyrdyr. We bu toslama hadysy musulmanlaryň arasynda esasy ýaýradýan kişiler bidgatçy sopylardyr. Geň ýeri musulman doganlar hem pygamberimizi gowy görýäs diýýäler, hem-de pygamberimiz sallallahu aleýhi wesellemiň maňa ýalan ýöňkemäň diýen buýrugyny bilip ýa-da bilmän garşy çykýarlar. Ýagny bir kişini hem gowy görýän diýýäň, hem-de oňa bilip ýa-da bilmän töhmet atýaň. Ikisi biri-birine ters zat musulman doganlar. Bulara goşmaça musulman doganlar käbir doganlarymyz şu hili asly we esasy bolmaýan hadyslar aýdylanda nirden gelip çykypdyr diýýäler. Ýalandygyna, toslamadygyna düşündik, kabul etdik. Ýöne nirden gelip çykypdyr diýýäler. Toslama hadyslaryň, toslama hekaýalaryň halk arasynda nähili peýda bolýandygy barada toslama hadyslar baradaky dersimizde giňişleýin düşündirdik. Şony alyp diňleseňiz, Allatagalaň izni bilen düşünersiňiz nähili gelip çykýandygyna. Edil bu toslama hadys barada aýtsak musulman doganlar nirden gelip çykypdyr, kimleriň arasynda ýaýran buňa meňzeş sözler diýip gözläp görsek, şygalaryň içinde şuňa meňzeş bir ýalan söz bar. Öz aralarynda olar hadys diýip, pygamberimiz diýdi diýip ýaýradýarlar. Olar diýýärler, Ýa Ahmet lewlake lema halaktul eflak, we lewla Ali lema halaktuk, we lewla Fatyma lema halaktukuma. Göýä pygamberimiz Allatagala şeýle diýdi diýip aýdanmyş, Eý Ahmet, ýagny pygamberimize diýýär, Eý Ahmet, sen bolmadyk bolsadyň älemi ýaratmazdym. Biziňkiler Ýa Muhammet diýip ýaýradýarlar, ýaňky toslama hadys, emma şygalar Ýa Ahmet diýip pygamberimiziň ýene bir adyny tutup düzüpdirler. Eý Ahmet, sen bolmadyk bolsadyň älemi ýaratmazdym. Hezreti Aly bolmadyk bolsady, seni ýaratmazdym, Fatma bolmadyk bolsady, seni we Alyny ýaratmazdym diýdi diýip, Pygamberimiz Allatagalaň şeýle diýenini aýtdy diýip öz aralarynda ýaýradýarlar. We özleriçe bu nämä delil görkezýärler, Ähli Beýtiň, Hezreti Alyň, Fatmaň, Hasan, Huseýniň derejesiniň uludygyny görkezjek bolup, ine, şul batyl we toslama sözi öz aralarynda ýaýradýarlar şygalaryň arasynda. Ýene-de musulman doganlar şuňa meňzeş sözler hristianlaryň üýtgedilen Injillerinde bar. Pawlusyň ýazan hatynda diýýär, Pawlus diýilýän kişi musulman doganlar hristianlygy öňküdenem beter bozup, ýoýup üýtgeden kişidir. Şol Pawlos diýilýän kişi Kolosilelere ýazan hatynda, Injilde getirýärler buny, üýtgedilen Injilde, ähli zat, älem-jahan Isa üçin ýaradyldy diýýärler. Bu-da ine hristianlaryň akydasy. Diýmek, musulman doganlar, bu toslama hadysa meňzeş sözler şygalaryň arasynda bar, hristianlaryň arasynda bar. Emma biziň musulmanlaryň Kurany Kerimimizde we sahyh hadyslarymyzda bu hili sözler ýok. Kurany Kerimde Allah Tagala näme diýýär musulman doganlar? Allah Tagala bizi näme üçin ýaradandygyny habar berýär. Zariýat süresiniň 56-njy aýatynda Allah Tagala diýýär, Wa ma halaktul jinne wal insa illa liýa'budun. Men jynlary we ynsanlary diňe maňa ybadat etsinler diýip ýaratdym diýýär Allah Tagala. Alhamdulillahi Rabbil Alamin.